ýagşy gadym eýýamynda wagty-zamanda Çardagy Çandybilinde Tekel Türkmeninde Görogly beg diýen är döräp, atasyna Ady beg, babasyna Jygaly beg, öňköterlerine Aman beg, Zaman beg, Mömin beg, Müpbin beg diýip at berdiler. Görogly Akbeg ogly Bezirgen bilen dogan okuşyp, yzyndanam bir şum kempiriň gepine gidip Bezirgeni ýol üstünde öldürip öldürenligine puşman edip, altyndan kümmez saldyryp, 40 gez tug tikdirip uly sediwesler etdi. Emma Bezirgeniň bir Aýsoltan atly uýasy bardy. Öz agasynyň öz ajalyna ölmälidigini bilip, Göroglynyň öldürenligini eşidip, meleguş atyny zerteň-zeberteň eýerläp, aýagyna tylla nähelle ädegi geýip, başyna çakmaky telpegi geýip, gylyjy kese basyp, dutary gerdeninden asyp, gözünden özge ýerini gök demredip, ýa agamyň ganyny alaryn, ýa agamyň yzynda ölerin diýip Çardagy Çandybile gaýdyberdi. Emma Göroglynyň galasyna gelip, edip goýan sediwesleri görüp agasynyň üstüne eli tyga barmady. Şondan Göroglynyň bäş-alty gün meýhanasynda bolup, Göroglynyň ýanyna baryp, Al, Görogly, maňa rugsat berseň, men ilatyma gaýtjak diýdi. Aýsoltan doganym, ilatyňa gaýtjak bolsaň, rugsat Alladan, menden dilejek zadyň bolsa dile doganym diýdi. Wah-eý, men senden maly-dünýä, teňňe-tylla diýip gelmedim. Heniz oglan wagtym maňa bir Ýagy bolup beren bir Garahan töre diýip bir ýagym bar diýdi. Eger agamyň ölenini eşdäse şo meni bir sagat şu ýerde goýmaýdy. Şo beladen dep edip ber maňa diýdi. Al, o beladen özüm dep ederin diýip Görogly 40 ýigidini alyp Aýsoltan gyzy alyp nirdesiň Gürjüstan welaýaty diýip gaýdyberdi. Belentligiň pesi bilen çöketligiň asty bilen birnäçe gün ýol ýöräp gaýdybersin indi habary kimden alaly habary Aýsoltan gyzyň hyzmatkärlerinden alaly. Birimiz geler ýerde gelmedi, tamyň üstüne çykyp dört-bäş menzil ýol garap durdy, bir äňetse, Görogly 40 ýigit bilen Aýsoltan hemmesi ýetik gelip otyrdy. Şundan bularyň öňünden çykyp, bulary atdan göterip düşürip, bulara hyzmat bary ediberdi, hormat baryny ediberdi. Al emma Göroglam-da Garahanyň geljek myş-myşyny eşidip, Munuň geljek ýollaryna suw sepdirip, atlara gazyk kakdyryp, ot dökdürip, her gazygyň ýanyna bir çüýşe şerap, her çüýşe şerabyň düýnüne bir ýan ujy awynam guýduryp, ýigitlerini ondan-ondan dört hüjrä bölüp gabap, iýjek-içjeklerinden bolrak orta üýşürip, özem Aýsoltan gyzyň çaý içen heremhanasynda Garahanyň geljek ýollaryna garaşyp ýatyberdi. Oňa çenli Garahan töre gelip ýetdi bir ýerden. Bu edip goýan sediwesleri görüp, Pah, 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 zaňňaryň gyzynyň owaldanam maňa göwni bar ekeni. Ýöne agasyndan gorkunjyny aýdyp bilmän ýören eken-ow diýip, atdan böke sala düşüp, serpaýyny egnine alyp, şeraby başyna göterdi. Daýaw göwre bolansoň, bir ýan ujy awy muňa zeper ýetirmedi. Emma yzyndaky ýigitleň jany jähenneme gidip barýar, Garahanyň yzyndan habar ýok. Kürsap Aýsoltan gyzyň oturan ýerine girjek boldy, kellesi ötdi, iki ýan ýerden sygmady. Gapdallap girjek boldy, bolmady. Baý-boý, kim aýtby adam sygmaýan dagy gapyny gurduryp ýören diýip, omzak goýberdi, asky-üstki bosagany iki ýan soýany boýnuna ildirip, Aýsoltanyň ýanyna baryp, bar ellerinden tutuşdyryberdi baryp. Pah, pah, pah! Adyňa laýyk. Garahan töre diýen ady saňa dakandan bir gara söwüde dakanda-da abraýly boljak eken-ow. Hä? Agamyň ölenini eşitdiňmi? Hawa, eşitdim. Çardag Çandybinde Görogly öldüripdir diýibem eşitdiňmi? Hawa, onam eşitdim. Hä, agama degsin edip, yzyndanam Çardag Çandybile gidip, meniň agamyň ganyny Göroglydan alyp, soň meň ýanyňa, meň ýanyma gelseň, men bir ýaňa gaçyp gidip barýan, men owaldanam aşyk-a saňa diýdi. Emma Göroglynyň adyny eşiden wagty Garahanyň kellesine bir zat bilen urlandan kem bolmady. Görogly kanda, men kanda diýdi. Göroglym ýaňky ýatan ýerinde, Bah, batyryň ady özünden uly bolýan nöker az eken-ow diýip, bu-da bir garyş ýokara galdy. Emma Garahan töre Aýsoltanyň gyzyň gepine, sözüne gulak asanak-da, bara golaýlaşyp barýa-da. Öýden çykanyňa näçe gün boldy diýdi. 40 gün boldy. Hi, 40 günden bäri el-agzyňy ýuwduňmy diýdi. Ýok! Aýdýan isiňden at urup gelseň gidip bir serhowza baryp ýuwunyp gelseň. Menem Agoýa sazagy belendiraga ýakyp, çeýnekleň çyrçygyny çykaryp süpürip, çaýam demläp, çymylgana tirsek taşlap çaý içsek niçik bolýa diýdi. Pah, çymylganyň adyny eşidenden Garaganyň ujy başyndan uçdy. Dazyrdap daşara çykdy. Humuň gulagyny burmagynyň ujuna ildirip serhowruň başyna baryp, humy suwdan dolduryp edil kellesine göterdi. Humuň agzam Garahanyň kellesine biçilen ýaly boldy-da. Humuň syzyp akan ýerinde endam jany ýuw aýlanyp ýördi. Aýsoltan gyz öý öýde oturan ýerinde wah, wah, wah. Agam bar wagty galamyň ýele ýanyndan geçibilmeýän zaňňar bu gün duşmana rowa bolýan boldum-ow. Görogludanam maňa haraý bolmady diýip, ýowuz gün düşdi başyma ýat eýläýin aga seni. Bir duşman geldi garşyma ýat eýläýin agam seni diýip zar-zar ýyglap bäşgeleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdika. Baý, waý ýowuz gün düşdi başyma. Ýap, ýat edeýin agam sen-aý. Heý. Ýap, duşmanlar geler garşyma, waý, ýat edeýin agam seni. Ýa güýçli duşman geler boldy, waý jana otlar salar boldy. Baheý, aý sütem eýläp alar boldy, ýat edeýin illere, agam seni. Heý, Her ýan bar temelim ýetmez. Ýap! Endi nesihatyň tutmaz. Hey! Ýep, men bir naçar güýjüm ýetmedi, eý, ýat edeýin, ahym seni. Ýep, ýykyldy eýwany tagtym, eý, waý, açylmaz bagly bagtym. Baheý, Aýsoltan diýr öler wagtym, Ýat edeýin illere, agam seni. Hemdaga heý. Aýsoltan diýip öler wagtym ýat edeýin illere agam seni. Al emma Aýsoltanyň sözüni tamam etdi. Sözüniň bir ýerinde güýçli galym gelip düşdi, meniň akyl-huşum çaşdy, Görogly agamym taşlap gaçdy diýen söz Göroglyň gulagyny ildi. Gyjalata, gepe, söze çydap ýatybilmedi-äý, ölýän bolsamam çykyp urşup öleýin-le şuň bilen diýip, şundan ylgap, dazyrdap daşara çykdy. Elini ilenem çeşmir boldy. Serhowzuň başyna barda hyýal taryp bir daýaw pyýada ýuwunyp ýör. Boýlany minara ýany, kelleleri gümmez ýany, maglaýlary aş tagta ýany, burunlary erjeşik bilen çekilen çil ýany, murtlary mele baýtalyň gury ýany, agyzlary ojak ýany, dişleri kürek ýany, sakgallary tagtalaryň kelle söwüt ýany, bilekleri tokmak ýaly, ýagyrlary aş tagta ýany, döşleri gapak ýany. Kaddy-kamaty kelle urlan söwüt ýany. Adamzatmyka ýa döwmüka bu diýdi. Gel özümi gorky öwretmäýin diýip, munuň ýanyna gözüňi açyb-a barar ýanda gözümi ýumup baraýyn-la diýip, şundan badyny ýazdyrmany çeşmeniň sapyndan tutup aýlap, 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 bir gezek ýapdy. Garahanam, Hä, zaňňaryň yzyň peşesi bolman çemeni ýaman çakýar-a diýip, bir sypap goýardy ýaňky uran ýerine. Ýaňky uran ýerine. Aňyrragyna aýlap, aýlap ýenem bir gezek ýapdy. Zaňňaryň gyzynyň büresem bolman çemedi, ýaman çakýar aýdyp sypap goýardy. Beh, bular ýaly taýak geçmeýän adam bolsa bolaýan ekeni. Seniň peşäňi, büräňi gözüňe görkezeýin diýip, köýneginiň ýeňini tirseginden geçirip, arşa çykjak horaz ýaly jekjerilip durup aýlap, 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 ýenem bir gezek ýapdy, bu gezek ýukarak ýerine degendir-ä, Kim aýtdan urup ýören diýdi. Seni urup ýören-ä Görogly ganhor diýerler diýdi. Owalam at-owazyny eşidip gorkup ýören bolmaly çemeli. Dat, Görogly bolsa hop-hop-hop diýdi, ol-a köýnegimi geýinsoň urşaýyn diýen eken-dä. Al emma 18 batman suwuň agramy Garahanyň iki gulagynyň burnuny içine alan eken-dä. Hum eýläk kakýa, beýläk kakýa, kellesine gelmeşen ýanda. Gorkan adam özüňe belli humuň bir ýan çetinden kakyp goýberdi. Hum iki gulagynyň ýarsyny, burnunyň barysyny alyp honda düşdi. Ganyny tazadyp, köýnegimi mukam diýip balagynyň bir satanyny kellesine geýip pyrlanyp aýlanyp ýörýän Garahan. Al emma Garahan ýymryk bilen Görogly Çeşmir bilen on gije-gündiz söweş etdiler. Görogly men seň bilen ýakalaşyp ýörüp itim azaşypmy? Şu bir uranda iki gözüňi düwme ýanyna aýagyň teýine gaçyraýyl-la diýip, çat maňlaýyň iki gözüň ortasy dämi diýip böküp durup urýa zordan ýanbaşyna şarpyldap degýä. Garahanym seni şu bir uranda ýere ýüň gazyk kakan ýaly kakaýyl-la diýip depesinden iberýän ýymrygy depesinden aşyryp söbügine şarpyldap degýä. Aýsoltan gyz Agoýuň bosagasynda syna diýip durdy, Görogly nädip öldürerka diýip. Bir äňetse her ýymryk degende Görogly büküdip ýere girip barýa daýaň. Wah, wah, wah. Batyrda akyl bolmaýan üpüraz eken-ow. Şunuň ýanyndaky düýrmegujy ýadyna düşse şunuň müň jandan bir janyny goýmaly däl-ä. Gel şu zaňňara bir zat bolmanka şunuň düýrmegujyny ýadyna salaýyl-la diýip, elinde sazy, dilinde sözi her ýerden tymsal getirip, elwan-elwan desürip, Söweş meýdanynda at salyşanda Arabatyň goç ýigidiň günüdir. Gylyç parlaýanda, gan dökülende Çeşmir bilen Aýpaltanyň günüdir diýip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdika. Söweş meýdanynda at salyşan neýeý? Ýar eýele! Ewi ýar arabatyň goç ýigidiň günidir. Aý gylyç parlaýanda gan dökülende ýar arabatyň goç ýigidiň günidir eý. Aý goç ýigitler sep-sep bolup döküler. Ah gele döküler, gele döküler, Namart gaçar goç ýigitler topular. Ah namartlaryň sakalyndan tutular, Ýylan dilli dal hanjaryň gülidir. Awy ganym bilen garşylaşyp durman eý gele durman eý A biçäre naçaryň göwnün alman eý Ýar Alla diýip depesinden urman eý, Ar gylyç bilen aýpaltanyň günidir eý. Aý nalyşym perýadym Allaga ýetse. Gele gel ýetse, gelhe gel ýetse, Gözde ýaşym siller bolup dökülse. Aýsoltan diýr bize doganlyk etse, Gyrat bilen Göroglynyň günidir. Gel hemanym gel, sola goýlym gel, heý. Hah! Hah! ýerde waý gül bitmez ýaman ýerde Laçyny gör 40 öwrüler Bir ördek çümen ýerde waý Alemmaý soltanyň sözüni tamam kyldy. O zamanyň batyrlary geplände, geýnende bir-birine gezek birer ekenler. Zaňňar ýaňy men könegiňi geýen wagtym men saňa garaşyp durdum, gezek berdim, indi menem seň bilen boýumy deňleşdirip soň uruşjak diýdi. Çyk duda çykanda boýuň deň gelýän bolsa diýdi. Aýsoltan gyzyň howlusynyň töweregine ýedi pagsa çarwa galdyryp goýupdy. 40 diş zeňňini goýup maýmyn ýany ýalmaşyp iň ýokarky gargalygyna çykyp durdy. Garahanam ýer bilen ýöräp bardy, ikisiniň boýy desse-deň bolup durdy. Görogly gylyjyň bildirgäsini ýazdyryp durup, Ýa pirim şiru ýezdan huda özüň medet bergeýsiň diýip Garahanyň tap süýr depesinden saldy-ow düýrme gylyjy. Ýokarda burma bardy muny ikä böldi. Gaşyň ýokaryndaky açyk meýdany ikä böldi. Burnunyň bir hök ýeri bardy muny ikä böldi. Burnunyň sepirjegini ikä böldi. Asky üstki ortaky diş deň boldy. Uly sakgal kiçi sakgal deň boldy. Bokurdak, şekirdek, gyzylödek deň bölüp, oňurgaň ortasy bilen gylyjyň burjy zowlap ýere degdi. Garahan aýtdy bir endamym gyzyp giden ýany boldy, et emeliň bolsa, ine saňa emel gerek bolsa diýip, hä çekilip gursagynyň agzyna bir depdi, ýar göwresi eýläk, ýar göwresi beýläk gaýdyberdim, minara gaýdan ýany Garahanyň agzynyň her ýüzi bir zat diýip barýar Görogla. Bir ýan ýüzi sen namart ekeniň diýip barýar, bir ýan ýüzem aldap öldürdiň meni diýip barýar. Aýsoltan gyz muňa çenden aşa wagt hoş bolyp, Al emmak ine batyr ölse bir batman et diýen akyl şu ýerde galan bolmasa. Indi habar kimden al? Habary kyrklardan alyň. Kyrklaram Görogly ýaňky goýup gaýdan öýünde arasynda maslahat etdiler. Habardar bolup duraly. Birden Garahan biziň üstümizden gelämesin. Gel şu Garagul goýaly iki sany ýigit diýdi. Daýawrak, ýürekräk ýigitden iki sany ýigit goýan eken Garagul. Al özüňizem habardar bolup duruň. Garahan ejizlap, agam zor gelse, gelip aýt, bizem şondan şoňa geldik, abraýa şärik bolaly. Birdenem agam ejizlap Garahan zor gelse-de gelip aýt hemmämiz sürlenişip gaçaýly şu ýerden diýdi. Ýaňky Aýsoltan gyz namany aýdyp ýatan wagty iki sany garawul duran ýigit ökjäni göterdi-ow, Dat gaçaweri, hä! Ne bela boldy? Ýa Göroglyny gazlandyryp çalyp batyr, ýa Göroglyny gagyrdadyp bogup ýatyr diýip bärden bardy. Taýmaz beg başlyklaýyn baryp 20 ýigit samanhana samana gömüldi, Sapar köze başlyklaýynam mallaryň iýmedik çigini bardy, 20 ýigit şoňa gömüldi. Görogly ýigitlemden habar alaýyl-la diýip baryp, goýup gaýdan hüjresinde görse, bir-birinden öň çykjak bolup gapynam goparyp gaçyp gidipdirler-dä. Göçüp giden tam ýany bolupdy gapy. Şondan at ýataga bardy, atlaryň agzy torbaly. Pah, pah, pah! Görogly şeýle bir köseden minnetdar boldy. Atlary iýmläp, şöwürläp goýapdyr. Ertir Garahanyň 18 müň goşuny bilen söweş etjegimi näbildika? Gel iýmini iýip bolan bolsa, torbasyny aýyralla diýip, her atyň agzyndaky torbany aýryp görse, gulaç ýarym ýüp bilen sarap-sarap daňyp goýan eken, bizem hokaranyp barlygymyzy bildirämesin diýip. Şu ýerde ýigitleň gorkanyny bilip, belendräk ýere çykyp, ýigitlerini çagyryp, Geliň begler tomaşaýa, şu gije söweş üstüne. Ýekbe-ýek girdim meýdana, çeşmir urdum baş üstüne diýip, ýigitlerini çagyryp bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdika. baryn ýykdym, kelle kesip läş üstü. Berzeňňiniň baryn ýykdym. Ah, berzeňňiniň baryn ýykdym, gylyç urba läşin dökdüm. 40 ýigit diýip zarlyk etdim, säherler nalyş üzdi. Ýar dolup derýa kimin daşdym, Güýçli ganyma duşuşdym, Görogly şir dek söweşdim, Aýgoldan gardan üzdüm. Haraý leý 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 leý, ha! Haraý leý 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 leý, ha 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 ha! Ýene ha ha! Ay 40 ýigit diýip zalyk etdim, säherler Al emma Görogly sözüni tamam kyldy, ýerden seda çykdy, ýigitlerden ses çykmady. Gel şu zaňňarlaň adyny birin-birin tutup çagyraýla diýip, duran ýerinden bir belendräk ýer gözläp, ýaňky mallaryň iýmedik çigini bardy, şoň üstüne çykyp, ýigitleň adyny tutup, Dälmäter, Seýtek Gyrma, Bedrüstem, Handan batyr, Taýmaz ög, Weli Gyrtman, Weli Dönük, Ene Suran, Atasy Kaýyn, Iýse doýmaz, gitse gelmez, sürtse ýokmaz, ýatsa galmaz, bir gün tapsa, bir gün tapmaz, it gapmaz, oba gezer, gürrüň bozar. Nan çerek, nany bütin, kese nanly, küse nanly, ekger tumşuk, leňňer sopy. Beňisaňdan Hajy Sumsar, Aman Aly, Gurban Aly, Mämet Aly, Gara Ýaser, Aşyga Tiňtiň, Dürli Mergen, Är Hasan, Däli Hasan, Çakan Serdar, Mirimjan, Gammarjan, Sapar Köse diýip-de. Edil duran ýerem Sapar Käsäň agzynyň üsti eken-dä. Köse ady çykmaga zar bolup ýatan kellesini ikäýaň ýaňa ýaýkaberdi. Aga seň ýa ataň weli, ýa bir eneň weli, ýa bir welleň obasynda oturan ýeriň bar diýdi. Hä, ene-ata ýeter ýaly näme boldy? Baý-boý, agamyň özi Garahanyň hüddätinden gelmeýmäými diýip biz gadymy oglanlygy ýatlap, türkmençe bukulmaç, özbekçe gizlen peçek, gazakça hökek, tatarça zypdyrma oýnap ýörsüz diýdi. Hany ýigitleň galany diýdi. Ýigitleň galanyny samanhana inip barýanda gördüm men diýdi. Şundan eline üç düş ýabak alyp, samany gömüp ýatan ýigitleriň kimisiniň elinden, kimisiniň garnyndan, kimisiniň burun deşinden, kimisiniň ýeňse damaryndan tutup zyňmaga garady, bizi Garahan zyňyp ýörmüka diýip bar bakara galan palawka diýen sapraşyp ýatyrda. Şundan ýigitlerini dep oýaryp, heremhana eltip çaýdan, kebapdan birneme şamlanandan soň, dem dişlerini almak üçin gözleri uka gaýyp boldy. Görogly ir turup, Eý, ýaradan biri bar. Sag-aman Çardagy Çandybile barsam, oguldyr, gyzdyr, perzent bergeýseň, ýolda ajalym ýetip ölse, iman bergeýseň diýip, Allatagala mynajat kylyp, her ýerden tymsal getirip, Eý, ýaralylar, musurmanlar, sena islär göwnüm meniň. Ölinçäm Şahy Merdandan pena islär göwnüm meniň diýip, her ýerden tymsal getirip, elwan-elwan dötürip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör wagt näme diýdika. aýtlar eý hoý eý göwnüm meniň Sen aýtlar eý eý göwnüm meniň Ah ölinçäm şa Merdan eneý Sen aýtlar eý hoý eý göwnüm meniň Gutulmadym ýar eý ganly gyşdan Ondan kyrkdan eý weý eý ondan bäşden Ondan kyrkdan eý eý müňden bäşde Ah tä ölinçäm gyzyl başdan eý Gowaý sen eý weý eý göwnüm meniň Heý ha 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 heý Geleý ha ha. Ýar gyratym gelewi Asmana uçar, gel gel uçar, 40 ýigidim eý eý her ýan gaçar, 40 ýigidim ah her ýan gaçar. Ah ölüm ölsem ýurdum göçer eý, Dünýä düşer eý weý eý göwnüm meni. Ýigitlerim ýan eý bolar günde, Duşmandan aryny alar günde, Duşmandan aryny alar günde. Ah, Köroğly öler günde, Iman islär eý weý eý göwnüm meni. Hey, ha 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 hey. Yeley. Ben Köroğlu, Köroğlu bey, öler günde, Züryadı sen ey vey ey gönlüm beni. Görogly sözüni tamam kyldy. Görogly 40 ýigidi alyp Aýsoltan gyzy alyp Garahanyň 18 müň goşuny at goýdy gaýdyberdi. Ýolda pikir edip barýady özünden özi gepläp, Allajanlarym 18 müň adamyň içine 40 adam bilen girsek nähili bolarka, derýa talhan çaýan jormyka? Kösäde bir oňaý geldi, Aý, aga ýalan gorkup ýörşüň-aý seň diýdi. Hä, men jan saglymda nämäni gaýgy etjeň sen diýdi. Galaň dört sany derwezesi bar eken, on ýigidi maňa ber, on ýigidi Handan batyra, on ýigidem Taýmaz beg, onynam özüň al diýdi. Dört tarapdan o derwezeden gyryp oňa çykdyk, o derwezeden gyryp oňa nämäni gaýgy etjeň? Häý, zaňňar şular ýaly azaşan wagtym bir maslahat beräýmäň bar diýdi. Azaşanyň bilen tozlaşanyň yzyňy özüň taparsyň, men gukula çapýanym-a bilýäň özüň. Şo arkaky derwezäni maňa ber diýdi, şo ýerde surnaýyň sesi ýaman gaty çykýan ýaly eken. Onuň-a bir aňyrsy laýlyk eken, gaçmanyň oňaýyny gözläp ýör eken-dä Köse. Köse halan derwezesini berdi. Şondan 30 ýigit bilen ýaňky Garahanyň ýigitleriniň içine gamyşa ot degen ýaly, goýna gurt degen ýaly arrygyny aralap, semizini sereläp, garrysyny kaklap, ortadakyny gyra, gyradakyny orta edip, Görogly beg 30 ýigit bilen ganymyň bir ýan çetinden ýeňip aňyrsyna çykdy. Sapar Köse başlyklaýyn on ýigidiň ne ölüsi bar, ne dirisi bar. Ýolda ýatdymyka, ýolbars atdyka, batga batdymyka diýip äň edip, o ýana bu ýana çykdy, ýok, hiç ýerde ýok. Ýigitlerini çagyryp, ýigitlerine garap, Ýigitlerim ne maslahat, şu gün uruş ýaman boldy. Gol basylyp at tozundan daglar başy duman boldy diýip, her ýerden tymsal getirip bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdika. tozundan eý. Aý daglar başy weýran boldy geleý. Ha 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 hey. Ho o eý. Ýetip bolmaz çandy bile, döwüşiň berlenini bile. Heý, ha-ha-ha-ha-heý. On ýigidim düşdi gola gel, bir bozuklyk eý-eý nyşan boldy. Ýar habar alýandan gelewi gel töreden Hakdyr bar şawly ýaradan eý. Ýar top atylan gelewi gumhanadan eý. Aý dagly kylar weýran boldy geleý. Ha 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 hey hey oý. Goç ýigitler abraý tapar, kimse öldürer, kimse çapar. Hey oý. Ben Köroğlu Ýezit nefer geldi, Begler ahyr eý zaman boldy. Eý, on ýigdim düşdi gola, Bir bozuklyk gelewi ah. Nyşan boldy gelewi. Bir bozuklyk nyşan boldy gel, Daglar barşy eý weýran boldy. Depäň üstüne çykyp, ýol garap durdy. Gündogar tarapdan on sany ülker görnüberdi, atdylar. Içinde bir tigirlendi gaýdy, gel, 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 ýakynrak gelse, köse. Haýt, näme edip ýörüňiz aňňar? Baý, boý, aga, şu 18 müň adam seň gözüňe 18 adam çenli görnüp durmaý diýdi. Obada galan dost-ýarlar bar. Oba baraňda bir dil ýüzülilik bolar ýany oba oljalamaga gitdim olja. Hany getirin oljaň? Tap Garahanyň ýaňky Aýsoltan gyzy alyp gitjek bolup dört sany kejebäni bezäp getirýän eken-dä. Ho, gözüňe gonatlyk berenakmy o kejebeler diýdi. Hersiniň içinde bir hüýr gyz perizat bar diýdi. Tap şu gep tapyşyň bilen bar-a diýdi. Şu sag-aman Çardag Çandybile barsam bir ýap goýun müşürip edip goýaryn diýdi. Müşürip etjeňi, başga zat etjeňi bilemok, maňa birini ber oň diýdi. Halan kejebäňden birini al diýdi. Ylgap baryp gowusyndan birini saýlap aldy-ow köse. Gaýtaldandan Aýsoltan gyzyň galasyna gelip, ýigitler çaýdan, kebapdan birneme ýazylyşandan soň, Görogly Aýsoltanyň ýanyna bardy. Al, Aýsoltan doganym, seniň-ä işiňi bitirdik. Indi sag-aman rugsat berseň biz Çardag Çandybile gaýtjak diýdi. Aga rugsat Alladan. Sen biziň bilen gitjekmi ýa öz ilatyňda galjakmy? Wah-eý, aga, meniň senden başga agam-da ýok, inim-de ýok, doganym-da ýok, hossarym-da ýok, diýdi. Alyp gitseňizem özüňiz bilýäňiz, goýup gitseňizem özüňiz bilýäňiz, diýdi. Tap, onda men saňa şu namany aýdaýyn, şonuň manysyny tir, diýip, ylgar edip barsak indi dostlaryň göwni şat gerek. Gol basylyp ýaman günde goç ýigide gaýrat gerek, diýip, her ýerden tymsal getirip bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýdi han. Ýar edip gelewi gel barsak hindeý dostlaryň göwni şat geregeý. Aý gol basylyp gelewi gel ýaman gündeý goç ýigideý gaýrat geregeý. Eý, on gün uruş boldy ýaman, gel hä ýaman berzeňňi çagyrdy aman ýar-eý, ýar-eý. Ol gün boldy ýar-eý, ahyr zaman-eý, pirlerden keramat gerek-eý. Ýar ganymdan gelewi gel söweşmäneý, Az salyşyp eý ýöreşmäneý. Aý dönüp-dönüp ýar eý söweşmäneý, Parlaýan bedew at gerek eý. Eý, Görogly sözlär säherde, gel säherde ölinçäň hyzmat etmezde gel-eý, ýar-eý, ýar-eý. Ah, seni goýmazlar, gel şu ýerde, eý, Çandybilde, eý, gel ýurt gerek-eý. Aý sen goýmazlar bu ýerde Çandybilde eý. Gel ýurt gerek eý. Ha! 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 Eý, çandy bilden gel ýurt gerek, gel ýurt gerek, gel ýurt gerek ýar eý, dad eý. Çandy bilde eý gel ýurt gerek eý. Al Görogly sözüni tamam kyldy, Baý-boý, bize-de şo Çandybilýan ýurt gerek, gitmeli bolsa menem siz bilen taýyn diýdi. Şondan Aýsoltan gyzyň ähli zatlaryny, kendi-kezeklerini inelere zynjyr edip, 40 ýigidem alyp, nirdesiň Çardagy Çandybil goýdy diýip gaýdyberdi. Al indi habar kimden alaly, habary Agoýun perden alaly. Emma Agoýun peri Görogly nirde ýakalaşyp ýör, nirde çaý içip otyr, nirde urşup ýör, nirde gysynyp otyr, hemmesini dyrnagynda görüp otyrdy-da şeý diýip. Emma bulaň ýola düşenini görüp, derrew Çardagy Çandybile jar üstüne jar urduryp goýberiberdi. Kim Göroglyny garşy aljak bolsa serçemen bagyna çyksyn diýip. Şondan Çardag Çandybiliň ýedi ýaşardan 70 ýaşara bärden baryp ýetdi, aňyrdanam 40 ýigit bilen Aýsoltan gyz gelip ýetdi Görogly bilen. Şundan toý üstüne toý başlap goýberiberdi. Toýuň ortasynda Agoýun peri Göroglyň ýanyna geldi. Öý Görogly, hä, seniň eden işiň bar bolsun. Näme boldy? Biriniň gyzyny ýanyň bilen alyp gelipsiň. Seniň ýigitleriň içinde düzüwlisi barmy? Biriniň eli degjekmi, biriniň dili degjekmi? Derrew muňam toýuny goşup goýber şu toýa diýdi. Şondan Aýsoltan gyzy ýanyna çagyryp, Al, doganym diýdi, obada göwnüň halaýan barmy? Ýa biziň ýigitlerimiň içinden biri barmy? Derrew aýdyp otur diýdi. Ýaňky Garahanyň 18 müň goşuny bilen söweş eden wagty bir ýigide gözi düşen eken-da. Adyna Taýmaz beg diýip. Haý, daýaw ýigit bolansoň, näme bolsa-da bir şuňa bir bagtym oýanmazmyka diýip, her wagt seredip urşan wagty seredip seredip goýan ekeni. Şony yşarat etdi. Derrew gaýtaldandan Görogly ikisiniň toýuna başlap goýberiberdi. Toýuň orta arasynda Görogly diýdi ýigitler, senem bir şu Taýmaz beg bilen Aýsoltan gyzyň toýuny gutlap birki nama aýdyp berjekkämi diýdi. Aý nama aýtmaly ýer-ä geldi, aýtmaly bolsa aýdaýarys diýip, märekäň orta göwrümine çykyp, hem Aýsoltan gyzyň toýuny gutlap, hem Serçemen bagynyň kendi kesekleri şulara bagş edip, her ýerden tymsal göterip, joşup, joşup, hetden aşyp Görogly begi, Eý, ýaralylar, musulmanlar, jaýlar size muga bolsun! Köşki, eýwanly saraýlar, öýler size muga bolsun! diýip, her ýerden tymsal getirip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör wak näme diýdi han. Bezirgenem ýar, ah onuň üçin iýmegin gam. Ýar şu dünýäniň soňy ýalan ýar eý, ah oňa iman hemra bolsun eý, bolsun gel, bolsun gel eý. Galyber. Ýar Göroglaýdan sysadym, ah ölinçäm ýitmesin adym. Aý ölinçäm ýitmesin adym. Galmady bir jebir ýarym, bize deshil Allah bolsun. Ah ýar eý gel ýarym, ah ýar eý gel ýarym, ah ýar eý gel ýar eý. Galmady birje dür ýadym bize desir Allah bolsun. Al Görogly tamam kyldy. Emma bu toýda bagşy men diýme, balanmançy men diýme, surnaýçy men diýme, kerneýçi men diýme, hemme pälwan men diýme çykyş etdi. Şondan Serçemen bagynyň kendi keseklerini, bag-bakjalaryny Aýsoltan gyzy bilen Taýmaz bege bagş etdi. Aýsoltan gyzy bilen Taýmaz begem maksat-myrada ýetdiler.